Şu günler Balkan welaýatynyň Balkanawat şäherinde we onuň töwereginde Türkiýeden deport edilip ýurda dolanan raýatlaryň sanynyň göz görteli köpelendigini synlasa bolýar. Bir tarapdan 10-15 ýyldan soň watanyna dolanan Türkmenistanlylar saglyk sadakalaryny berýärler. Beýleki tarapdan olar ýurduň kanun goraýjy edaralarynyň işgärleri tarapyndan ýygyrlanyp, ýygyderli sorag edilýärler. Munyň bilen bir wagtda watana dolanan raýatlar ýurtda para bermeden işe yerleşmek mümkinçiliginiň ýokdugyna aýdýarlar. Bu wakalar Türkmenistanlaryň wähmet migrasiýasy üçin saýlap alýan esasy uğurlarynyň biri bolan Türkiýede häkimetleriň bir kanun migrantlara garşy giň gerimli reýtleri geçirýän we türkmen raýatlarynyň köpçülikliğin watanyna dolanmaly bolýan döwrüne gabat geldi. Balkanawadyň we onuň töwereginde Türkiýeden ölen raýatlarymyzyň sany 100-deni geçýär. Olaryň arasyna 8-15 ýyl bäri watanyna gelmän türk döwletine işleýänler we ýaşanlar bar. Olar türk häkimetleriniň bir kanun migrantlara garşy geçiren reýtleriniň pidasy boldular. Olar hamala uzak möhletli türme tutsagyny tamamlap gelen benniler ýaly garşy alınýar. Olaryň howsarlary we dogany garyndaşlary olar üçin saglyk sadakalaryny berýärler. Dip Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy aýtdy. Habarçymyz ýakynda watanyna dolanan Balkanlaryň bir näçesi bilen söhbetdeş bolup, olardan özleriniň başdan geçirýän ýagdaýlaryny gurrun bermegi sorady. 10 ýyla goly wagtdan bäri maşgalasyndan aýry ýaşan we iki hepde öň Türkiýeden gelen Balkanly Mehri Cemal watanyna gadam basan birinji gününden bäri Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň we Zinanlar Birleşiginiň soraglaryna we haýwatlaryna sezewar edilýändigini aýtdy. Olar ähli zady soraýarlar. Mobil telefonlarymyzy 10 günläp mahkemanyň edarasynda sakladylar we barladylar. Telefondaky bir näçe messenjeri şolsanda WhatsApp, Telegram, Facebook, Viber ýaly programmalary hem pozupdyrlar we dolu telefonumdan aýrypdyrlar diýip Mehri Cemal aýtdy. Türkmen häkimetleri geçen aýyň başynda Türkiýeden deport edilen raýatlaryny ýurda getirip başladylar. Şonda Azatlygyň ýurduň dürli puwdagyndaky çeşmeleri bu türkmenler üçin karantin zowlaglarynyň esaslandyrylýandygyny, medisina barlyklarynyň guramalaşdyrylýandygyny galy berse-de getirilen raýatlary sorag etmek üçin mahkemanyň işgärlerinden ýürüýte toparyň düzülýändigini aýdypdylar. Men Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärlerine telefonumdaky messengerlerde meniň dostlarymyň, tanyşlarymyň kontaktlary bardy. Näme üçin meniň şahsy zadymy ruhsatym bolmazdan aýyrdyňyz diýip soradym. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ofitserleri maňa "Bärsi saňa Türkiýede şahsy zat Türkmenistanda bolmaýar, gerek bolsa telefonyňy hem alyp goýmagy hakym bar. Köp gürleme, berildimi begenip öýüňe git" diýip jogap berdi. Dip Mehri Cemal aýtdy. Mehri Cemal we onuň ýaly başga da ençeme Balkanawatly ýurda dolananlaryna iki hepde bolandygyny, ýöne para bermeden işe yerleşmek mümkinçiliginiň ýokdugyna eýýäm düşünendiklerini hem aýdýarlar. Ýöneki mekteplerde tam süpürji bolup işe girmek üçin 40 000 manat para soraýarlar. Bu gara wadaryň kursunda 2000 ABŞ dollaryna deň diýip Balkanawatly raýat gurrun berdi. Şeýle-de watanyna dolananlar Türkmenistanda erkin ýaşamak, işlemek, söwda etmek we internetden peýdalanmak mümkinçilikleriniň ýokdugyny aýdyp, ýurduň türmeden tapawudynyň galmandygyny belleýärler. Türkiýeden gelenleriň tas ählisi deportlaryny ýapdyryp, daşary ýurtlara gitjek bolýar. Sebäbi olar ýurtda adam gadyr gymmatynyň galmandygyny aýdýarlar diýip habarçymyz aýtdy. Onuň sözlerine görä bu adamlara ýurduň migrasiýa edaralarynyň käbir ofitserleri uly para öwedine 5 ýyl möhletli goýulan deport gadagynçylygyny aýryp bermegi wada berýärler. Bu ofitserler 200 000 manat möçberinde para soraýarlar. Bu gara wadaryň narhynda 10 000 Amerikan dollaryna barabar bolýar. Olar bu para bir aýyň dowamında ýene Türkiýe ýa-da başga bir döwlete çykmak üçin ähli resmi namalary doly taýýar edip berýärler we öz işlerine kepil geçýärler. Dip Mehri Cemal aýtdy. Azatlyk ýokarda beýan edilenler barada Sewitiň migrasiýa edarasyndan, mahkemanyň we Zinanlar Birleşiginiň yerli edaralarynyň kommentari alyp bilmedi.